Giçäşi, mehribandy bolunur. Assalamu alaykum, gadyrdan ýyldyşlar, edi tomaşaçylar. Ýene gadymetden bäri ata-babalarymyzyň gutlap bellek gelýän bir bayramny başdan geçirýäs. Gurban bayramy. Gurban bayramy bilen hemmäňizi tüýsürekden gutlaýas. Hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontunyň adyndan şeýledi şoň media organy bolan Türkmenim kanalynyň adyndan şol wagtyň özünde de men öz maşgalamyň adyndan öz adymdan hemmäňizi tüýsürekden gutlaýan bütün gurbanlyklaryňyz, aýdyn janlaryňyz, dowalaryňyz, dilekleriniz, ibadatlaryňyz hemmesi Büyük Allah Teala'nın dergahine kabul olsun. Aslında köp wagtdan beri ara kesme beripdik. Saglyk ýagdaýym imkan gowulman soň sesimdenem, ýüzümdenem, gözümdenem belki bellidir. Şoň üçin gynansak-da bayramyň ilkinji güni, ilkinji pursatyna siziň bilen bayramyň bir buýsanjyny, şatlygyny, şowguny siziň bilen gyzygyny bilen paýlaşmak nisip etmedi. Şu wagty boş özüme gelip başladym. Şoň üçin aýyplaşmaň. Efirde zordan taýýarlandım aslında. Şoň üçin aýyplaşmaň. Köp sanly efirlik ýagdaýym ýok aslında. Saglyk ýagdaýym kan efire çydar ýaly däl. Şoň üçin gysgaçyk tutjak bolýan. Aýyplaşmaň. Inni bular ýaly saglyk ýagdaýy kynrak wagty ysgynsyz hawa gazyr otyrkan nädip näme üçin bular ýaly efir edýän, efir etmäge mejbur bolýan diýenler bolýar. Käwrerdinim ondan mundan ýazýanlar bolýar. YouTube'dan näçe gadan ýaňdy. Inni men kanalymyň ortaça YouTube'dan girdejisi 23 ay aňyrysda 27 euro şolar ýalykydyr aýlyk. Sebäbi bu ýalyk ullukan biz reytingi ýygyna reyting üçin işlat edemdik. Boş biderek absurd zatlar bilen köpçüligiň ünsüni çekip olar ýalyk zatlar etjek bolandyk. Biz şowmennel, biz ýylgynyň bäkwidi, hak üçin, hakykat üçin ýylyň bäkwidine göreşýän, diňe hakykatyň bilinmegi, ýaýradylmagy we jar edilmegi üçin göreşýän, şoňa özümizi bilenimizden bäri hyzmat edip gelýän. Hakka hyzmat, halka hyzmat, hakka hyzmat prinsipi bilen şu hakykata hyzmat edip gelýän adamlar. Şoň üçin şular ýaly näçe gadan ýaňy tutdun diýenlere şutaýdan men ýürüýdi, düşündürüş beredim gelýär. Diňe inha şu Güni aýlym programmasyny platformasy bar şu isteremýardyň öz lisenziýasy 500 eurodan köp. Şu lisenziýasy. Oňam çäkli wagty bar. Şol wagty geçenden soň sen ýene goşmaça paket satyn almaly bolýar. Gara. Inni şu YouTube kanalından bar aýdaly 500 euro gazanýan bolsa-da bir adam şu ulanýan programmalarynyň lisenziýalary, ondan ýene bir topar studio üçin gerek zatlar, olar hasap eden wagtyň hiç adam däl. Ýöne onça gazanlar ýaly bizde hiç zat ýok. Ondan biz YouTube'dan bir zat kazanmaga mätäç adamlar däl, Hudaýa şükür. YouTube'dan gazanjak bolýan adamlar däl. Biziň maksadymız ýylgyn mäkbetli. Inha şu gurbanyň esasy gelip çykyşy, düýp sebäbi, manysy näme şu gurbanyň? Gurbanyň manysy bir adamyň başyna gelip biläjek, görünen görünmeýän belaweterlerden gorunmak üçin
yaradana aýdylan jany bermek. Şu adamzadyň, bütün adamzadyň, diňe musulmanlaryň däl, bütün bu musulmanlykdan hem näçe müňüllap aňyrdan gelýän bir gadymy adamzadyň umumy beýnemesi. Gurbanlyk bayramy, ibadaty. Şu görünen görünmeýän belalary sowmak üçin. Ýa-da käbir adamlar özüňiz bilýäňiz, bizim ata-babalarymyzdan gelýän bir däwimiz bar. Bir adam agyrrak keseli ýoluksa adetde derrew aýdylanjany edýärler. Şoň başyndan mal aýlap, mal soýup, onuň özüne iýdirmän adamlar çağırıp, sadak edip, şolar ýalyky aýatda görüler, dilekler edip, şeýdip şol adamyň üstündäki keseli, negativi, nazar belasyndan görünen görünmeýän her ýyl belaweterlerden gorunmak üçin şu edilýän bayrama ýa-da owatata ýa-da adata edilmelyma gurbanlyk diýilýär. Soň bu şol Araplaryň häkimetindäki Assam dini bilen bile şol ýylda bir gerek şolar ýalyk ullukan bayram görünüşini formatyna getirilýär. Ýöne onuň öňem zatlaryň hemme edilip gelýär. Türkmenler, owuzlar, onuň aňyrdaky has adymy gunlar, türküýtler, türgüýçler, göktürkler, garahanlar, gara haýnasan al hemmesinde ba şu adat edimgalym gurbanlyk. Bulam hökman ýyllar gerek edilen bizde ýanky aýdyşy meýaly biri agyr kesele zada ýoluksa ýa-da hemişe bir işi şowsuz bolup dursa adetde käbirler hem aýtdy bir gana kytmalýar. Gana kytmalýanyň sebebi näme? Bu taýda energiýany çalışmaly. Bir energiýany täzeleme üçin dürli sebäpler bar. Inha şolaryň biri adamyň kesellemegi. Adam kesellendi, ýöne kesellen wagty eýem arassalanýar. Bedeni arassalanýar. Sen ruhuň arassalanyny bilenem, bedeniň arassalamasang bolanok. Ine biz bedenimizi arassalamaga wagt tapyp bilmedik. İşlemekden, algamakdan, halkyň aladysy üçin burtokor, duşuşuklar, ýygnaklar, oby oň ýandan öz maşgala aladanan, çagalan aladysy diýen bolan özüňi öğretmäge wagt tapmaly. Şoň üçin näme diýär? Yaradan şeýlemi ondadyr. Meni seni bir 4-5 gün bir hepde ýa 10 gün ýaly bir ýatyryp özümden arassalaýyn diýip şeýdip arassalayap. Bizim arassalanmak. Ýa arassalanmam kameralaryň öňüne siziň huzuruňyza çykdyk. Mehribanlygyny. Bu gurbanlyk bayramyna bizim iň esasy etmeli dilegimiz näme? Türkmenler diňe Türkmenistandaky Türkmenler däl. Bütün dünyadaky Türkmenler hosarsız, eýesiz. Bu Türkmenlere arka çıkabilecek dünyada ikrar edilen bir Türkmenistan döwleti diýilen döwlet var. Ýöne bu döwlet gynansaň garaşdyryny alandan bäri 3 sany diktatorluk döwrüni başdan geçirip gelýär. Hiç birine de bular Türkmeni arka çıkmadylar. Türkmeni hemme taraplaryň ezmek, Türkmeni hemme taraplaryň ýok etmek üçin elinden geleni etdiler. Inni Türkmenistan'a hemme zat gülalawlyk diýilýär. Inni şonu gözüňe getirdim. Türkmenistan döwletiniň ilatynyň 160-70 götürme daşary ýurtlarda. Bular köpüsi eklenç gözlegindäki bizim vatandaşlar. Inni şu mesele şeýle seredip görüňde siz ene atany çağlarından aýyrýaňyz. Şu ene atany çağlardan sebebi çağa ene atany energiýasy bilen ösmeli. Edil ösümlikler nähili günüň şöklesinde mätäç bolsaň ösmek üçin, iýmiş, miňe bermek üçin, hasyl bermek üçin edil şolar ýalyky
adamzadyň neslim gowy nesil bermek üçin, adam gowy nesil bermek üçin hökman çağa enatan mehrinden doýmaly. Bu bir müň ýaly bilen dogun arnaş biri bilen hökmany suratda energiýa alış-çalyşyny edip durmaly. Adam diýilýän adam sosial barlyk, adamyň yaradylşy, döredilişi, adam bile ýaşamaly, ýeke ýaşamaly. Adamlar biri-birine zaryat edýär, biri-birine energiýa berýär. Näme üçin adamlar sagaly bilen elleşýär? Köp adam şunu düşünür, näme şunu düşündirmek kynmy? Yok nämemişin çepel nämemişin şeytanyň nämesi, yok täret näme diýär. Aho, bu zatlar sen intek bol täretin, päretin araplaryň yok gawaty bu zatlar. Sen arap basalçylygy yok gawaty. Sağ el energiýa berýär. Çep el energiýany alýar. Şoň üçin meditasiýalara seredin. Uzak günde ordaky meditasiýa bilen meşgullanýan, söwüşdürmekleri bilen, umuman energiýa bilen meşgullanýan, hipnoz bilen meşgullanýan şo zatlara täze ünslerden görürsiňiz. Ondan öýüň basagyndan ätläk girende sagaýyň bilen ätläk girmelmişsin. Näme üçin? Sebäp sen öýe öz energiýaňy getirýän, energiýaňy siňdirýän. Öz energiýaň mehrini siňdirmeli. Öý şonda öý bolýar. Gözüňe getirip görüň, içinde adam ýaşamaýan öý derrow nähili çarşaýan, näçe berip bolsa boluversin, näçe kaşan bolsa boluversin. Mermerden, granitdan, daşdan, şu bomba bilen de ýykylmaýan, mide medetik gurulan galalaram içinde adam bolmasa, adamyň şo taýyk mehri, ihlasy siňmese, çarşaýa, dargaýa biderek bolup galýar. Şoň üçin hemme zat adamyň energiýasyna bagly. Inni diktatorluk näme üçin bu adamlaryň bular ýalaky biri-birinden aýrylmagyny, hasrat biri-birine hasrat galmagyny isleýär. Sebäbi agzyrlyk bolmaly, olaryň energiýasy bolmaly. Gowy adamlaryň erkinligi isleýän adamlaryň ýagşylygy, hakykaty, halallygy isleýän adamlaryň magnitli polye diýär, magnit meýdançasy, şolaryň energiýa birleşigi bolmaly, şolaryň güýji bolmaly. Diňe güýç diýilende meselen bir milyonlarça adam diýmekde, milyonlarça adamyň mesele köçe çykýar diýilýär-de, rewolýusiýalarda, zatlarda. Siz pikir edýäňiz adamlar köçe çykdy. Bir maksatda adamlar birleşen wagty şolaryň energiýasy birleşýär. Şo taýda ullukan energiýa partlamasy meýdana gelýär. Şoň üçin şoň öňünde hiç kim durup bilenok. Iliň güýji, siliň güýji diýilýändiň sebäbi şol. Adamlar energiýasyny birleşdirip partladan wagty şol atom bombasyndan güýçli täsir etýär. Sebäbi ol tebigatyň kanuny boýunça tebii bir ýagdaý, tebii bir hadisa. Allahy hasaba gawat gelýär. Ol haýdam bolsa bir adam zat tarapyndan, haýdam bolsa bir tarapyndan döredilen bir zadyň täsiri däl. O zatlar wagtynça zatlar. Şoň üçin mehriman doganlar şuň gün biziň Gurban bayramymyzda, gurbanlyklarymyzda, aýdylan janlarymyzda el götürüp etmeli ilkinji dowamyz, dilegimiz näme? Bütün Türkmenistanyň halkyny, bütün dünýädäki türkmenläň mukaddes ata watany Türkmenistany talap çağşadan, weýran eden, halkyny eden, harlan, ýok eden, halkyny dünýäniň iň ýygaly, garyp, namarda mätäç ýagdaýa getiren diktatorluk rejiminiň külpeýkun bolmagyny, ýok bolmagyny, ýeriň düýbüne teýne şoň gömülmegini. Diňe Türkmenistanyňky
adamlaryň däl, bütün dünýädäki durly ýurtlarda ýaşaýan türkmeniň bir türkmen hostara, türkmen bir arka, türkmen bir döwlete, watana mätäç sergezan ýagdaýdaky bütün dünýädäki türkmeniň haýsy ýurtdaky türkmeniň ýagdaýy hiç ýerinde. Şoň üçin hemmisiniň ykbanyň açary Türkmenistanyň ýagdaýynyň düzelmeginde. Şoň üçin şo türkmeniň gara maňlaýynyň baltynyň açylmagy üçin biziň hemme zatdan öňürti etmeli dilegimiz, jan taglymyzdan öňürti etmeli dilegimiz biziň şu haramzadalaň sürýän diktatorlyk rejiminiň gysga wagtda ýok bolmagy we Türkmenistanyna halal bir Türkmenistanyň halk respublikasynyň halkyň häkimetinde alınıp barýan bir döwletiň, respublikaň, dünýäniň hemme ýerine bir türkmen bar bolsa, şolara gapy açyk, şolara ähli mümkinçiligi berýän, bütün türkmeniň güýjüni, energiýasyny bir nokatda Türkmenistan döwletine, ata watanyna birleşdirýän ullukan bir energiýa partlamasyny döredýän ýeri bolmaly Türkmenistan. Türkmenistan özüniň adalatly dolanýarşy, halallygy, päkligi bilen kede-kede mysal almaga gerek ýok. Ata-babalarymyza taryha berediň, ata-babalarymyz hemmelere görüllü bolan. Amerikalı tarihçi aýdýar, eger diýe bu türkmeniň taryhyny çykardan adamlaryň taryhynyň içinden boşak galýa diýe onu taryhynyň içi diýe. Edil şolar ýalyky. Şoň üçin aslyny bilmeli. Aslyndan güýj almaly. Ruhuňyzy belen tutuň mehribanda bolmaly. Bir gize öňüňde işleýär. Sag bolsun, aýdylsyn, aýdylmasyn. O bu her hili şyltak atsyn, atmasyn. Ondan mundan bolguly çykyşlar edilsin, edilmesin. Halkyň ünsüz boljak bolup, halkyň aňyny däherlejek bolup, kimiň kimdigi bilinlerse bir wagt boluly gutardy. O sahypalar bir wagt ýapyldy. Şoň üçin ruhuňyzy belen tutuň, şu mübarek Gurbanlyk bayramyna üýşülip, aýdylan jany edilip, üýşülip el galdyr. Bütün tanış bileşleň, owadoşlaň, garnaşlaň bilen energiýany birleşip bileg edýän wagtyň ýadyňdan çykarma. Birinji dileň şu zalimlardan, haramzadalardan Allah Taala türkmen halkyny, bütün dünýädäki türkmenleri halas etmeli bolsun. Aýraçylyk çekýän, näçe ýyldan bäri dürli ýurtlarda aýraçylyk çekýän, çağalarynyň ulalyp kemale gelip gidenini görmedik. Bu uzakdan görýän ýönde ýanyna bolmadyk. Öz mehreni siňdirip bilmän, şoňa ahmarlyk edip beren enatalan hemmesiniň ihlasını, hemmesiniň hasratyny bir düzeldir ýaly, yerine gowşurar ýaly gysga wagtda Türkmenistan döwleti düzelsin, diktatorlyk ýok bolsun. Ştaýda bolsamsyk, biz näme diýär? Rejimiň itleri. Şolar ýalyky. Şoň üçin mehribanda bolunlar, kendini nimeni uzağa çekdirip oturjak. Şu taýda Garajoglunyň urgutlugy we onu size ýetirin. Töweleme bayramyňyz gutly, mübarek bolsun, mehriban ýyleşler, hany ümle aşlajan diýe. Häzir ümlejek, ýöne ümlemezden oňal kanalyň statistikalarına seredýän, Türkmeniň kanalynyň statistikalarına Türkmenistandan seredýän, Türkmenistanyň içinden seredýän biziň watandaşlarymyzyň
sany köpelli, gaty köpelli öňkülere görä öň bir 14 umuman tomoşaçylaryň 14% zady Türkmenistanyň seredýä dik görkezýär sistema, YouTube'un sistemasy häzir bu 28'e çykdy, 30'a çykýan wagt bolýar, 35'e çykýan wagt bolýar. Yani 35%, 35 götürüp ya da 100'den 35 bölüyorum dip näil diýdiň şolar ýaly. Onun naşaryn kanalymız 3000 abonent sanyny geçdi. Bulam siziň ihlasıňyz kanaly gollaýan, ýydarlaýan, begenýän, seredýän watandaşlarymyzyň hemmesiniň ihlasy, diňe biziň ihlasymyz, diňe biziň işimizde biz üstünlüklere, ýeňişlere bilelikde ýetýäs. Bir adamyň edýän işide siziň energiýaňyz, siziň gollaňyz, siziň dowalaryňyz, dilekleriňiz köp sanly gutlaw geldi. Esasanam şu 39,17 gyzygyň zordan ötürlüğüne şonda da Türkmenistanyň köp sany haýyş gelenden soň agam haçan efiriň şu biziň gutlawlarymyzy ol gaýrat edip ýetiräýde diýip haýyş etdiler. Şolaryň gutlawlaryny ýetirýän Türkmenistanyň gaty köp biziň watandaşlarymyz arat naşara geçip gogo maglumatlar berip başladylar. Bizde bar bolan maglumatlaryň üstüni ýetirip durlar. Bizde bolmaýan maglumatlarym gelip dur. Bizem o maglumatlara öz tanış bilişlerimizden bir habar çökümine işleşip gatnaşyp görenlerimizden üstüni ýetirip has baýlaşdyryp şeýdip taýýarlajak bolýar. Oňdaşyndan Türkmen tehradaky Günorta Türkmenistan ýyly Ors başçysynyň Eýranlara sowgat eden Türkmenistanyň ýaýlagy, Türkmen tehradaky Türkmenliň gaty köp gutlawlary bar. Olaňam Gurbanlyk bayramy gutlawlaryny size ýetirýän owan sannaky, ýani awken sannaky biziň oğul atamyzyň ağlan, bolan awken san, awun kän ýeri oğulhanyň ağlawyna ýaşap bilen biziň Türkmen kowumlarynyň, doganlarynyň köp sanly salamlary, dowa dilekleri, islegleri olaňam hemmesiniň ýeketäk isleri ata watanyň gysga wagtda şu haramzadalardan, diktatorlardan, diktaturan ýallaklarynyň hemmesinden halas bolmagy. Bizem şoň üçin görüşýäs, işleýäs. Nesip bolsa hemmemize Allah kuwat bersin, hemmemizi gysga wagtda ýeňişli günlere ýetirsin. Inniki bayramlary bilelikde hemmemiz bilejek, begenip bir-birimiz bilen gojoklaşyp, toý saçakly gatnaşyp, degişip watanymyzda gutlamak, bellemek. Bundan soňky galan ömrümizi watanymyzda şadýanlykda, adalatly geljek nesillerimiziň hiç bir durmuş gaýgysy bolmaz ýaly. Bütün şolaň geljegini hemme taplaýan kepillik astyna alan Türkmenistanyň halk respublikasyna bilelikde şonu gurup mäkämläp şo taýda bilelikde ýaşamaga dowam etmek hemmemize nesip etsin. Indi mehribanlyk bolar şo taýda bilşiňiz ýaly risk serdaryň gan horçuluklary, bu çüýrük togumyň Berdimuhammedowyň bu ýegenleň bu burtupor çüýrük zamanny süpükleň bilen hemmesiniň etmişlerini, jenayetlerini, gan horluklaryny bir canlı şaýat hökümine size görürüm verdi 5-6 bölümlük görünüşinde. Inni nowatda gaty täzin bir material bar. Biz bu materiala gowuşup aksam taýýarlanyp o materialym Türkmenistanyna 1998-nji ýyldan bäri hereket edip gelýän prokurorluň guramaçylykly jinayet topary bilen araşdyr. Bu 1998-nji ýyldan bäri, inni 98-nji ýyl diýilende pikirediň birinji diktatorlyk döwri, Haram Maşy Niýazow döwri,
Haramda Berdi Muhammedow döwrü we Ganhor, Serdar, Çüýrük, Süplük döwrü. Bulan hemmesini öz içine alýar. Bu prokurorluň guramaçylykly jenaýat topary edenledip ber. Pulo bulan etmeýän zady ýok. Gaýtmaýan, garadan aýdynok, hiç tatdan aýdynok bular. Şolary alaky. Bulan bütün edýän jenaýatlarynyň hemmesi bilen maglaşykly maglumatlar bar. Indi mundan daşary näme bar? Ol adamdan pasport nomerlary, Türkmenistana nirde hasap, ilat hasabyna duranlygy. Propiskada nirde duranlygyna çenli. Hemmesi ýekan bagly. 90-njy ýyldan bäri bu guramaçylykly prokurorluň guramaçylykly jenaýat topary özüniň awdalary, muň esasy öňüne çekkenler. Şu 90-njy ýyldan bäri şuny nirelerde, haýsy wezifelerde işläp geldi. Nähili bular elgençlikler etdi, nämeler etdi? Şolaryň hemmeti bilen baglanykly maglumatlar bar. Häzir bu maglumatlar gokeýşirlenýär. Halkara guramalyň raportlaryna ulanýar ýaly formata getirilýär. Hemmede taýýar edilmeden soň size jikmejik därle şoň içinden sizin ruhuňuzy göterer ýaly. Bu jenaýatkar Ganhor Türkmenistanyň diktatorlygyň prokurorlarynyň ukusyny gaçyrar ýaly. Sırtyna bir galyn töňmemi ýa-da kaktusyň sapy sokulan ýaly şolara täsir eder ýaly bir bölümini netip bolsa sizin dikkatyňyza ýetirer. Şoň taýýarlyklary dowam edýär. Şu watandaşlarymyzyň bayramçylyk gutluglaryny, dileklerini size ýetirip, şoň eýdi bilenem şu prokurorluň guramaçylykly jenaýatkar topar hakyna taýýarlanjak. Taýýarlap gören dassiýe diýäňiz artyk muňa bir işmi, materialmy adana näme diýseňiz diň, şoň bilen baglaşykly size hukman gyýyska wagtda hemmedat gowy bişip ykjam taýýarlanandan soň sizin dikkatyňyzy ýetirer. Ýene bir täsir maglumatlar bölümi şu guramaçylykly prokurorluň jenaýat topary. Diňe Serdaryň edenetdiligi ýok bärde. Indi prokurorlar bular 90-njy ýyldan bäri edenledip nämese edenledip hiç kim hiç zat diýmän hezeledip Türkmenistana jenaýat edip edilýän jenaýatlaryň üstüne ýapyp stavkalary paralan bahalaryny daldyryp kim köp berse şoňa näme edip şolary alaky özüni satyp, pagonuny satyp, wezipesini satyp, halkyny satyp, aryny namysyny satyp, watanyny satyp beren prokurorlaryň guramaçylykly jenaýatkar topary şo arada gurrun berer. Oň agdalarynyň hemmesiniň hem ýanky düşürmäli. Şol propiska ilat hasabyna durýan yerlerine çenli, öňkü, soňky işlän yerlerine çenli, hemmesine çenli biz halkyň öňünde hemmesini paş edip aýdyp bereriz. Ondan soň girmäge deşik tapsalar girerler, tapmasalar özleri bilsin. Halkyň garaşy ýeter şoňa. Onda mehribanlyk bolunur. Şoňky göni ýalymy şu taýda men jemlätim gelýär. Gaty giç girdik. Sebebi men ýaraly bolandan çağalarym birazçyk şondan peýdalanýar, ýatmajak bolup. Şoň üçin gelime merak bol. Şoň üçin emmedat maňa aldy. Orara görä men ine gowrak diýýär. Şoň üçin Orta Aziýa diýen bir dowunly tamaşaçymyz. Gurban bayramy gutly mübarek bolsun, beren gurbanlyklaryňyz kabul bolsun. Köp sag bol. Toýuňyzda aýsdan hemmämiňki bilen bolsun. Hemmedatdan öňürti şu daşary ýurtlarda hasarat öz ýurduny, çağatyny, dowunlaryny, dowdup tepesine
hasarat bolup gezip gören watandaşlarymyzyň gysga wagtda öz watanyna dolanyp şo taýda hiç ýyly bir güzoran gaýgysyny çekmän, arkaýyn bolalilikde adalatly bir Türkmenistanyň Halk Respublikasyna ýaşamak üçin göreşmäge dowam edeli. Türkmeniň kanalyny, Hereket adly birleşen Türkmen Halk Frontuny gollamaga dowam edip. Tügelime Türkmenistanyň köp täze agdalamy, täze dowunlamyz goşulýar biziň hereketimize. Öz gyzylmatly maglumatlaryny, duýgularyny, dowalaryny, energiýalaryny bize ýetirip durýar. Biz gün saýyn güýçlenýär, Hudaýa şükür. Şoň üçin şolaram size habar bereýin. Şolar ýaly gowy habarlar, gowy ütgeşmeler bolup dur. Şundan hem habaryňyz bolsun diýip şuny gysgasyk ştaýda şu gün efiri edýän bu prokurorluň guramaçylykly jinayat topary bilen baglanşykly gepleşigim ne diýip bolsa iň gysga wagtda siziň dikkatyňizi ýetirer. Şu siziň hem eger şaýat bolan wakalaryňyz bar bolsa, diňe bir bizdäki ýa redaksiýa gelýän Türkmenistanyň ýetirip duran ýa daşary ýurtlarda öň şol güýç guruluklygyň içinde işläp gaýdyp häzir bize öz şaýat bolan zatlaryny ýetirip duran adamlaryň daşyna milyonlarça Türkmenistanyň bar. Türkmenistanyň ilatynyň 60-70% daşary ýurtda. Dymyp oturman. Siziň hem bir Türkmenistanyna hökman haksyzlyga duçar bolan yeriňiz bolanlar, bir gezek däl, bir näçe gezek. Bu iki uçtal, bu gurrumsuz. Siziň hem göreneşden, hökman başyňyza gelmedik bolsa bir şaýat bolanyňyz göreneşden zatlaryňyz bardyr, şu prokurorlaryň edenetlilikleri, jinayatlary bilen baglanşykly. Olaň nähil kep çekkenler bilen baglanşykly köp zatlar bar. Olara maýdar inte. Ýöne birinji nomatda aýdylmaly zat şu 3 diktatorlyk döwründe towuna tok diýilmän eden edip gören goşu prokurorlaryň guramaçylykly bir jinayat topary bar. Şu toparyň üstüne açmak, şu toparyň agdalarynyň bütün pasport maglumatlaryny, şahsy maglumatlaryny, bütün eden işlerini, nilerde işlenlerini çenni aýdyp paş etmek. Hanımdan soň görülen näil bolýar? Prokurorçuklar. Şolar ýaly mehrumanda onlaryň şonky gün ýalymy men ştaýda tamamlamak isleýän aýtlaşmaň eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Ştaýda Orta Asiýa diýen biziň watandaşymyz täsin var neme ýazdy, tesvir, komentariýa şonu size okap bereýin. Bugünkü meseleňiz men üçin garaşan mesele. Meniň hem türkçe gelmäme sebäp bolan prokuroryň eden etmişini men maşgala ýagdaýymy dargadan wakalary aýdyp bermäne mümkinçilik töredi. Aýdyp bilersiň, isleseň sana biraz wagt bereýin, garaşaýyn, ýaz, aý, düşündir. Olmasa da isleseň şol ýürüýte gepleşigimiz bar, şol ýürüýte gepleşigimizde de aýdyp bilersiň. Gözel Göwnüň bu halkyň kanaly, hakyň kanaly. Birem şol biziň girişimizde intro diýilýär da, şol gepleşigiň başynda tanadyş üçin bir gijejik klip başlataýda hakyň kanaly ýazýar boly. Birem ýa belli de bir dinliýän zady soňundan göreni. Dinliýän zady soňundan göreni bir dine düşünmeýänligi belli de ştaýda. Ne dine düşünýän, ne dile düşünýän, ne adamçylyga hiç zady düşünmeýär. Näme diýip ýatdyr? Hakyň kanaly ýerýaly, näme Hudaýyň Allahyň kanaly. Samdyk hak söz diýilýän, hak diýilýän söz dine şomanyň beren ama hak Türkmenler häzir näme mätäç? Hakyny almaga mätäç Türkmenler.
Diňe Türkmenistanyň içinde mätäşme türkmen hakyny almagy? Ýok. Daşary ýurtda da hakyny almagy. Diňe Türkmenistanyň içinde türkmeniň haky iýilýärmi? He? Türkde işläp bereniň haky iýlenokmy? Ya beýleki ýurtlarda işläp beren türkmeniň haky iýlenokmy? Şolar beýlekiler bilen deň derejede aýlyk alýarmy? Şolaryň haky iýlenokmy? Türkmen tekrardaky türkmeniň haky iýlenokmy? Näçe asyrdan bäri iýlik gelýär? O wagtdan türkmeniň haky iýlenokmy? Näçe wagtdan bäri şolaryň haky iýlik gelýär? O Siriýa bilen Arapdakylar barada gurrunam. Hak diýilýän şu samyk tentep diýmäni mara. Hak biz hakymyzy talap edýär. Biz tebiği hakymyzy talap edýär. Biz öz watanymyzy, öz hakymyzy, öz döwletimiziň Allah tarapyn içilen baýlygyny biziň gowdurmuşda ýaşamamyz üçin içilen şoň baýlyklaryny bir döwleti, topragy biz uğurlardan, talançylardan, haramzadalardan, ganwarlardan, jinayatkarlardan halat etmek isleýär. Bütün şu Türkmenistanyň baýlyklary biziň geljek nesilimize siňsin isleýär. Biz bu ýaşdan soň, bu munça durmuş tejribemizden soň biz millioner bolsak näme, millioner bolmasak näme? Meňe olar ýanlemem ýok, aladam ýok, wezipe aladamam ýok men. Ol ya herki aýdan nemen tenten aýdýar, YouTube'dan näçe galy. YouTube balar bol, yumurtka satýan, pomidor satýan. Hani Orta Asya ýalan owa ýatdyňmy näme boldy? Eger ýazmajak bolsaň, gurrun vermejek bolsaň, onda men ýapjak ýagdaýym kän gowda. Garajoglan türkmen işin rowat sorsun gardaşym, ömrüňe bereket, bayramyň gutly mübarek bolsun, tazy bol. Aşlan gardaşym, sırdaşym, eginleşim. Garajoglan türkmen ömrüňe dok bolsun. Sen we beýleki eginleşlerimiz hawa köp wagtdan bäri habarlaşyp bilmeýän şu kanaly alyp barýan biziň esasy alyp barjylarymyz hawa türkmenlik we adynyň hemmeniň atlaryny ýatlamasam ýadyma düşmese aýyplaşmaň türkmenlik we Arslanjan we Risk we onuň Liberty we Iwanjan Grozny we Bakyjan we onuň Seljuk wady ondaşyndan ýene alyp barjylarymyz aýla aşamma Kazım Birinji we soň biziň gyýrgelin öňde barjy baýdak gyýrgelinlerimiz we olaryň aýatlary häzir doly ýadyma düşenok. Elleri ýüzleri dert görmesin. Şolaryň hemmesiniň ihlasy, şolaryň kommentariýalary bilen alyp baran göni ýaýlymlarynyň netijesinde Türkmenim kanaly üstünlükli sepkitlere ýetýär we üstünlükli sepkitlere ýetmäge dowam edýär. Şuňky görýän abonent sanyňyz bolsun, tomoşaçy sanyňyz bolsun, gyzyklanýanyň köpelmegi bolsun, Türkmenistan bilen baglanyşykly bir gyzyklanýan haýsy milletden bolsun, ýurt dünýäň haýsy künjeginden bolsun, derrew Google'un, YouTube'un şolaryň öňüne Türkmenim kanalyny bir maslahat hökümine, reklam hökümine çıkarıp maslahat etmegi, rekomendasiýa etmegem şu döwlet baýanyň çeken rahmetiniň netijesi. Türkmenim kanalynyň öz başly, öz boluşly şu göni ýaýlym tomoşaçylar tarapyndan alınıp barylýan göni ýaýlym diňe biziň kanalymyzda. Şolaryň ihlasy, şolaryň energiýalar häli aýtdym men. Birleşen energiýaň partlamagy, iýliň müjü, siýliň müjü diýilýän inaşy. Şoň üçin häzir biziň bu göni ýaýlym alyp barjylarymyň köpüsi ya ýatyr, ya iş güç bilen Türkiýedekiler, Türkiýanyň ykdysady ýagdaýy gater, Türkiýedäki
inflyasiýa 67% diýilýär. Türkiýedäki inflyasiýa ýöne aslynda Türkiýedäki inflyasiýa 74 bilen 75'in arasynda bir ýerde gaty aýlanç ýagdaýda gysgaly işi bilen adamlar ykdysady wezipelere, ýol başlyklara geçip haýsam bolsa biderek düşünjeli bir ýol başlar zatlar şolara degmen işine goşuşmadylar. Türkiýany hiniden giýişden alyp çykyp gelýärler. Ýöne şol bolugsyz düşünje bilen ýygalyp ortadan galan bolugsyz düşünje bilen Türkiýany nemetjek ordalar bolmaýar. O logika gawat gelen okda. Diýär biziň diýär pilotsuz uçýan nemeler ýasaýar. O inha o ne diýär, bu ne diýär. Bolýa edýän sen ykdysadyň näli? Halkyň näli? Bu näme men diýär mikrofon. iPhone alıp o balanyň içinde satyp iPhone alıp men iPhone alandan soň iPhone telefon alandan soň bir jemgyýetiň içinde status satyn alym ýaly bir özüni şeýle hasap edýän käbir nemeler onda adamlar. Käbirlerle şeýle köpçülük bagynaty. Oşolar ýaly bolýar. O pilotsuz uçýan zadyň gowy zat ýöne halkyň aç bolsa. Sen inflyasiýaň 70'i geçelim bolsa. Ondan nämemişin ýok. Nemede ala Germaniýada açlyk bar. Germaniýada adamlar azyk nowatyny durýar. Ýok şolar ýaly bolugly zatlar. Aho bu aklar neme sırjak zatlar däl bular. Bu yalan söýlende de ýapa diýermeler. Şoň üçin geňlerim da diňe ol käbir Türkmenistanyň watandaşlary aptur satlar etip ýörüň. Diňe bizde ýok, beýleki ýerlerde has erwetleri bar bu absurd. Onda da Türkiýede ben 26 ýyl ýaşadym, Türkiýede ulurlum. Döwlet işledim 9 ýyl. Men bular ýaly Türkiýe göremmek, bular ýaly absurd adamlar göremmek men. Pogun ejip ondan soň özlerini gahrman ulan etýärler. Syýasy lider ýa şoňa mendeş burada. Kim o siz aslyňyz ýok, zatyňyz ýok, ukuýugyňyz ýok, talandyňyz ýok, iş satyňyz ýok sizin. Aslyňyz ýok hemme zatdan öňürdi. Aslyňyz bar, maňryňyzda kim çöpdüğü baryňyz. Hani ýanky prokurordan jebir çeken ine Jigimcan Allah senden razy bolsun. Men bir näçe ýyldan bäri sen ýaýynlaryna tomaşa edip gelýän. Ýekejede näde ordat aýdanyň eşitmedim. Dogry diýe ömrüňiz bolsun. Sen öz başyňdan geçen zady aýtjakmy aýtjak? Meni bilen bilýär. Biz 94-nji ýyldan bäri sahnada. 97-nji ýylyň maý aýyndan bäri biz kameraň we mikrofonyň öňünde jurnalistika teleradio kompaniýadaky jurnalistika şo taýdan başlady. Ondan öň neşriýatda başlady. Mawtumul Diwany jurnalyny çykaryp neşriýat görünüşinde başlady ben. Metbuat işgärlerinde. Aýdygdy Tahir Talan döwlet aga meňem başgalaryndan aýrylmama sebäp polisiýa we prokuror diýär. Näşolar ýaly edenler görür olar. Gören edenler görür. Bu zaga iceberg diýilýär. Şoň ucum däl, ucu. Bir okayandaky damja da däl indi. Tek şeýle zatlar bar. Olaň bütün pasport maglumatlaryna çenli berjek.
Orta Asya devam ediyor. Aýtjak yetişmedim inniki efirde ýa-da sen çyksaňam ýazyp goýaryn men. Onda şeýle bir dedeli. Orta Asya biziň bütün tomaşaçylarymyz bilen habarlaşýan bir nämemiz bar. E-mail adresimiz bar. Olam elektronik poçta adresi diýilýär oňa da. Hayrat edip şoňa ýazsaň şo taýdan men peýdalanyp bilýän. Sebäbi ýanky aýdýan şol guramaçylykly, prokurorlaryň guramaçylykly jenaýat topar bilen baglanşykly maglumatlaryň köpsem şeýle gelýär. Dürli ýerlerden gelýär, soň şu nämeň bilen çykýar da bize. Şu e-mail adresim dogry ýazdymy göreň. Türkmenim hiç ýeli ortada boşluk, nokot, çyzyk hiç zat ýok. Türkmenim TV V harpy ýekece W. Türkmennäki W de W. W de. TV var, telewidenýän ne gys kaldylan şol. Türkmenim TV e-mail belligi gmail.com. Gaýrat edip şoňa gowy edip ýazsaň, gowy edip ýazsaň, istesen göni efir etmän men ony aýratyn 3-4 minutluk çykyş edibem goýup bilýän. Sebäbi şol öňkü ol beýleki efiriň göwrümi uly boljak da. Şoň üçin onuň istesen öňünden şolar ýalyky kimiň başyndan geçirenler baga bolsa, şu guramaçylykly, prokurorlaryň guramaçylykly jenaýatlary, edenetlikler bilen baglanşykly başyňyzdan geçiren zatlar görenişlerine baga bolsa ýazyp ýiberiň. İstediňiz sesi ýiberiň. Hawa biziň aşakda geçip duran görýäňiz biziň TikTok'ta da sahypamyz bar. Biziň Instagram'da da sahypamyz bar. Twitter diýsen Twitter'den hem bar. Ýakynda Telegram'a berjek. Telegram nemesinden hem Telegram'da da bar Türkmenim TV. Ýalňyşmaýan bolsam hawa Telegram'ma Türkmenim TV şondan girip gözläp tapyp bilýäňiz Türkmenim TV diýip. Hawa o taýdan hem girip bele diýjek bolýan bol ýalýalar, tentekler, samsaklar, uğrun ýitirenler, serdaryň we serdara meňdeşleriň satanyň arasyny okalap, gyjyklap berip şondan lezzet alýanlar, syýasy kültürler zatlar, olaram gelip bir zat diýjek bolsa, olaram uğratmalarına uğratýas, ondan barkaýyn bolan. Inni Aýlykdy Tahir. Diňe häzir bilet pulumy jemleýän. Bilet pulumy jemleýän gon çykyp bilerimkä? Moskwa tarafa daha çykaýmasaň näme bilen ýa. Owan sana çykyp, owan sana üstünden Eýrandan Türkiýe gelemez. Nemeden gelibim bolýar. Türkmenistandan ýöne gaty gymmata düşýär. Häzir aslynda gatnap dur. Ýöne gaty gymmat. Onunum neme ýasaýarlar. Olamyr. Diktatorlaryň birnesi de sebäbi Türkmenistandaky diktatorlaryň ýekece konstitusiýasy bar. Ol konstitusiýada korrupsiýa konstitusiýasy. Orta Aziýa belki ýetişen men yollaşymyň aýaglyganyň Münnet Boka. Belki
yetişer men yollaşımın ayarlığının oynaşı prokuror vardı. Yollaşımın ayarlığının oynaşı bir prokuror vardı diye. Ol ayarlığını meni gogörün oktu. İnhada seredin şunu. Şu bir bolmalı dağıtma bizim nime halkımızın arasında. Şu bizim atavalamıda bir şolun nesi olup bize gelişen şular yani biri bilen görüp çürüyor. Bizim bu düşmanı da oğlum diktatörlüğün yal yağları. Biz birimize düşmanlar. Oğlum ayttım, men hiç kimi özüme düşmanla davet edemem. Men islenlik hatta şu siyasi küntülerle oturup gepleşip bilýän. Oturup gepleşmek başka. Olar bilen bileleşip bir iş etjek bolmak başka. Sebäbi bağışlaň bir saçan mukaddesli var. Saçan mukaddesligi saçaga sen bu görüş meydany edil saçak ýaly mukaddes görüş meydany. Muňa sen halal zady goýmaly. Ol syýasy küntüler olar çöpdüğü bilerim, olaň ýatyna belki dereceli bolup galar. Olar zamanly, onuň sen saçaga zamanly zatlar goýup bilmeýäňi, şolar ýalak. Şoň üçin o birleşmek, biri hereket etmek, näme etmek, ol bolug zatlar. Gysgy kesin ol prokuror meni prokuratura çağırıp eger yollaşımdan ayrışmadan seni İran'dan narkotik teröriste getirýän payva tapdy diye. Seni İran'dan narkotik teröriste getirýän görünüşünü şol günä bilen seni bastırar diýip diýe şolar hayva tapdy. Ine şoňa şol prokurorlaryň guramaçylykly jenaýat toporundan bul belki şol topordanlar, belki däldir ýöne şol toporu bilýän bolsa, şolaň edenetligini bilýän bolsa, şonça ýyldan bäri edenetip ýöri hiç kim degmeýän bolsa, onuň bilýän prokuraturada ýa İçeri İşler Ministerliğine ýa-da hukmily umumyň bütün döwlet edaralaryna iň aşagdaky wezipelerinden ýönekeje işgärden başlap her kim onu bermeli, belli mukdarda parasy var. Onuň şol ýygnap gitdi. Şo başyndaky motoran bolsa şoram ertip onu näme bermeli. Şolar ýarak ministerler, mesela ministerlere de bütün pudoklardaky, bütün şol öňüne degişli döwletiň işgärlerinden ýygnap gelýär. Onu ýygnaýa-da o ýokarda turan çüýrük haramlada aýtyp berýär. Dine Türkmenistanyň tebi baýlyklary talanýar. Türkmenistanyň halkynça edip talanýar. Talançylyk çöreňi tinekeni. Aýdagdy Tahir men türkde diýe. Maşgalamam diýe Türkmenistanda diýe. Wah. Bu ara näme diýsen diýer. Aýralygy çekmeýän adam ol hawa diýen bolýar, ay şeýle gynançly, eýle beýle diýen bolýar. Daşary urtdy. Ýeke ýatyp bagryny sowuk daşa diwara bermeýän, gara ýere bagryny basyp şol hasradyny, gynanjyny, janynyň ýanyşyny bara şol gara ýere bagryny basyp şeýdip çydap
Şu şeýle ejir çekmeýän adam ol düşünmeýär ol aýraçylyga hasyrada. Düşünýän ýene olar kiçidillenýär. Ine şular ýaly aýdygdy Tahir ýaly hakyky aýraçylyk çekýän watandaşlar ýurdun gadryny bilýär. Adalatyň, halallygyň, hakyň, hukugyň gadryny bilýär şular. Şular adamlar goraýar. Şular adamlar hakyky Türkmenistanyň gahramanlary. O sandyk absurdçylary gahramanyňlan edip gahraman fabrygy nemetip görenler bar. Olaň hiç tatdyna barýar. Oýnatky burtup. Orta Aziýa. Eýsen aýaman gynanyrjak. Orta Aziýa. Men Eýrana ömrümde gitmedim. Emma ol prokuror şaýat hem tapan seni türme şuma bataryn idi. Çağalaňam dettondan çıkaran idi. Eder. Olar edip gören zat olur. Olaň edip gören zat. Gataň zat olar üçin. Sebebi Türkmenistanyň diktatorlyklary inha şundan bar. Edenetdilikden isleýän wagty istenlik görünüşde arkaýynlyk bilen jinayet edip bilýär. Hakyny edip bilýär. Seni öldürüp bilýär. Seni ezip bilýär, baskylap bilýär. Seni her zat edip bilýär. Ine şu diktatorlygyň karakteristikasy. Ine şoraýalyky bir aýratynyň bolan şular ýaly göze görünip duran diktatorlygyň sen nädip tarapyny tutup biljek? Şular ýaly ýekece waka bolaýsyn şular ýaly. Şo wakada ýeterli. Ýöne ýekece däl millionlarça şular ýaly waka bar. Onuň nädip siz utanman bar? Şo diktatorlygyň tarapyny tutýar. Ya tutjak bolýar. Aýada hawa, aýada munsuk gutnamasy ýok, ay eýlelay, beýlelay. Bolýar, olar ýaly bolsa çık, erkek bolsaň çık, çık garşyma çık, otur garşymda. Sen şoň terdini tutup et. Edibilýärmi? Edibilýär. Başlawan götüňde balaň ýok, onuň hondan berdi. Götüňde balaň ýoklugynyň nemesi kim? Sebäpkär kim? Diktatorlyk. Ağzın portap dur, iýjek çöreňi tapy bilen kim o näkär diktatorlyk. Ondan o maýdan adyň näme? Aýym men gulala bolýar. Orta Aziýa 3 tane çağalan üstü bilen gaýbat atýardy ýa. Görýärmi? Bigaýrat diýýär. Bigaýrat. Ne dip bolsaň? Türkmenistanyň Halk Respublikasyny bileje esaslandyryp ýola salamyzda Orta Aziýa söz hemmesiniň hasany soraýar. Halkyň öňüne çykar. Halkyň öňüne çykar. Başka kime? Ereteden olsa, şular ýalydan olsa, olaryň çykýan halkyň içinde. Bütün märekeni toplap, märekeni öňüne çeýtmeli bolar, durun täk. Gorkumdan türkçe başladım. 2 çağam aldım. Birini esenle oydum küçük onun için. Orta Asya'nın 2 tane çağacım var. Allah can yemmekşe çağa nesip etsin. Köperek görsün. Bir de nesip olsa köperek edecek öyle. Men ertirden ertdiýän çağlar barlar. Akşam 4 tane. Ýöne 4 şenli piçili özüme yer tapanmak. Çağlar olmasa hiç sadyň gyzygy ýok.
Sebäbi kiçijik ýaşdaky çaga enata gerek. Kiçijik ýaşdaky enata gerek. Sebäbi çaga iýmit bilen ulananok, çaga gün bilen ulananok, çaga enataň mehri energiýasy bilen ulanýar. Şu sen we sen ýalaky doganlamydyň çagalaryny enataň mehrinden, enataň bilelikdäki mehrinden, ihlasyndan mahrum eden kimem bolsa prokuroruň ýol başçysy, şolar şeýdip eden etdirip ýören döwlet ýol başçylary hemmesine laňat bolsun. Gynanmam. Ody özüňe asy esmese gerek diýe. Çagasy bolmaýan üçin, çagaň näme diýdiğini bilmeýän adam üçin näme diýsem hüm diýende geçýär. Näme nüklerlen uruldylar çaga. Bütün gowraly döwrüni bilecek istem geldim. Çağlamın doğumuna da özüm kömek ettim. Sebäbi okudum şol urdan ýörgüdi. Bütün şol işin başyndan soň sen bütün prosesde men bar. Şoň üçin çaga diýilýän zadyň nägeli ähmiýetli, nägeli kıyyn hupbutlugyny gaty bolýar. Şoňa nägeli söýgü sindirmeli. Çaga aýra bolmalylar. Şoň üçin Allah hemmemiziň ýolumuzy açyk etsin. Bu 5-6 ýyl. Men 5-6 saat görmedem. Yine ulu cenayet. Yine şu Söwes cenayetinden de beri Türkmenin neslini Türkmenin neslini paltalamak demek narşı. Şu en ulu cenayet. Şu bir ýurdu talamaktan, ogurlyk etmekden hem beter cenayet. Şoň üçin diktatorlyk ýykylandan soň şolar ýalaky adamlary, maşgalalary, çürkenleri onda da Türkmen neslini, Türkmenin geleceğini şolar ýaladyp paltalanlara aýra tinjeda bermeli. Dişinde et kalmasın. Doğancan Allah kuvvet versin näme diýin. Yaman gynanýan. Menim özüm zor tutýan. Ağlayan şu wagt 5-6 ýyllar yüzüm görünmokdy. Ey Hudaý, başga felaket näme gerek? Başga bela näme gerek? Onuň o ýurtda bereket bolarmy? O ýurtda bereket bolarmy ondan? Nädip bolsun? Sebäp görkezim. Şolar ýalaky Türkmeniň neslini paltalap durkalar. Bu cenayetkarlar. Prokurory, sülçüsi, diktatorlary, çürük yegenleri osy busy. Öňkü bir maglumatda da şol çagat bolmaýanlara kömek etjek diýip Allah pul alyp beren bir aýal bar diýdi Aşgabatda bir nemede. Hasan. Şolam şolar ýalaky cenayet. Bu cenayetin ýeňilirek görünüşi. Türkmenin nesline karşı adamzat cinayetini işlemek şu. Genosit değil ya şu.
ağrın alır. Dowam etdi. 2016-njy ýylda 2 günlük gidip geldim. Ýygyma gorkymdan ýene-de şol prokuror başyma bela bolmasyn diýip inne näçe ýyldan bäri ýollarym açanoklar, aşdalaram gitmeýän gorkýan diýip. Ýol açylany bilen ýol açyk, ýöne gymmat. Ýöneki halka el ýeterli däl. Olar ýene öz biznesi edip oturýarlar. Öz haram biznesi. Näçe köp pul gazansalar, şu gysga wagtsa köp pul gazanyp gaçjak bolýar. Şoň üçin bular nemen galyr otur? Para. Narhy galyr otur bular. Bulan bar nemesi, narhy galyr. Häzir pasport uzuldurýar. Pasportyň möhüreti uzuldurýar diýe. Onun biznesi urdular. Bir hepde daljak bolsaň ina plança dolar. Awa 2 hepde daljak bolsaň plança, 10 günde plança, 1 aý daljak bolsaň plança, ýok bolmasa 2 aý garaş, ýok bolmasa 3 aý garaş. Ine? Bu näme? Täze biznes, narhy galdyrýarlar. Saçıp durlar bular pergede aç bilmeýär. Balanda saçıp dur bular. Bilýärler näme bolsa. Janýanyň biri var, çekiç bilen maňlaryna gurýar. Aýdawda taýyr netip bolsa bir baraýyn, birinji heleymiň soň prokuroruň maňlarynyň atmadan galan ýadygar oşan oku taýyn diýe. Yo, jinayet bilen jogap bermeliler. Bizden ýalňyşar. Onda sen olar bilen deň hatara gelýär. Sen arasda adam, pär adam, olar bolsa hapa jinayetkär. Şolar bilen deň derejege gelýän sen jinayet işleden. Kanun boýunça jogapkärçiligi çekiler bolmaly. Elini hapalamalylar onu. Senin ýaşamalar. Munça jebri jeparny daşary turda näme üçin çekdiň? Bagyrymyzy näme üçin gara ýere berip munça jebri çekas, jepa çekip çydadyňyz bu zatlar. Näme üçin? Gidip eliňi hapalamak üçin. Şol haramzadalar bilen bir hatara nimetmek üçin. Allylar bulan hemmerini bir türmäge dykdylar da hem şolar bilen bile oturjakmy bir türmäde. Şo bir topar pok bilen. Näme gerek? Sen halal adam. Sen hakikaty düşünýän adam. Sen halka gerek adam. Sen haka gerek adam. Etmen, ýalňyşma, gylmaly etmeliler. Şu taýda inha bir tarihden bir mysal getireň. Köp adam gowy tananok, taryhy bilenok, şoň üçin Celaleddin Hardemşah diýilen Haredimşah şonu köpsi ýögüýe, köpsi şoňa simpatiýa, nime diýe, can koýarlygy diýe da. Ýöne Celaleddin Hardemşah hawa gaty seweşçi bolan zat edin. Ýöne biçak gyzyma bolan, emosiýasyny saklap bilmeýän, kelle köpülenç alyp gaçan, ýalňyş syýasatlar eden, ýalňyş göçümler eden. Şoň üçin meselem Mongollary birinji gerek Mongollaryň goşunyny birinji gerek ýeňen Jelaletdi. Soň ýeňilýär Mongollar bolan Çingizhan gahar gelip ýürüti özü gidip urşýar. Şonda Çingizhanam ýeňibiljek eken. Ýöne howlukka, seweş meýdanyna. Şey demem bolmasa
goşunum az däl oňa taýdy. Bir derek ence goşuny otaýdy. Haram öldürýär. Soňra Hindistany geçýär, ondan soň bu tarafa Azerbaýjan tarafa da geçýär. Soň ol Anadolu Selçuklulyğa, Türkiýedäki Selçuklular bilen jetleşýär, otaýdaky türkmen beýlikleri bilen jetleşýär. Näme gerek şolar? Birleşdirden o jetleşýär. Ay bolýar. Onu şolar ýaly da, onu sedem gydmaly gidýän men onuň maňlaýyndan nemetjek, geçjek. Ine näil bol? Şol Celaleddin Harlamşah şolar ýaly ýalňyşmadyk bolsa, şolar ýaly emosiýasyny dadyny bir ol sen bir döwlet adam, sen ol serkerde goşulmaşy. Sen özüňe jogap beren ýok, sen halkyň öňünde jogap berýän. Adamlaryň taryhynyň öňünde jogap ber. Har edim çalan goşunyň sany Mongollyň goşundan 5 etsek. Onu da gowy ýaragly täli. Ýöne şol ýanky gydmalyk ýa kompuluk şolar ýaly zatlar bilen ýalňyşýarlar. Öz emosiýalaryny, duýgularyny ýeňilýärler şeýdi we ulukan o döwleti diňe döwleti däl bir medeniýeti aňyrdan gelýänler adamlaryň medeni mirasyndan hemme adyny ýok etdirýärler. Merewde daýym näçe öňürlük kitapxanalar bar. O taýdaky sırlar, o taýdaky maglumatlar häzir ýok edilmedik bolsa şu wagt adamlaryň ýagdaýy düýünden başgaça bolardy biziň durmuşymyz. Ol wagşylar tekille gidýär. Çaga aýal erkek diýmen hemmeni kılıçdan geçirip gidýärler. Garýarlar. Şuňky türkmenler de galanyny açan şol Çingiziň kılıjyndan artyp galanlar. Ýa ondan galanyny açanlar. Şolar ýaly. Şoň üçin siziň ýaly hakykaty düşünýän halka gerek adamlar ýalňyşsa oň netijesi pelaket bolýar. Oň netijesi diňe saňa däl halka da ýetdi. Şoň üçin gaýrat edip ýalňyşmajak bolýar. Garajoğlan Orta Aziýa düzeler ýylla şöpman ruhdan näşme umydyny ýitirmedi. Ýokman sen ýanynda, egine. Egine ýanynda. Sen derdin, men derdim. Orta Aziýa. Iki o her sene taýyn. Ýalňyş ýa. Ýalňyş ýa. Ýalňyş ýa. Men saňa düşündirdim, gaýtalap oturjak. Dört ýyl şaham molunda gaýdymda emesin garmatdy. Şo şahajyň ahlasy ursun, haramlady. Şoňa aýlawly genosit diýilýär. Türkmeniň neslini paltarama, eneden atadan aýryp, enaň ataň mehrinden mahrum edip, çağalar şolar ýaly ýetişdirmek. Yetimek ýa şolar ýaly yetimem bolmasa en atalaryny başga ýerde aýryp, uzakdan şolaryň mehrini siňdirme, söýgüsini siňdirme, şolaryň energiýasyny güýj alyrmaşy. O çağa dolu neme bolany tebigi taýdy. Näme diýseňiz diýer. Hakykat we tebigatyň kanuny şöyle. Bu alahy hasap şeýle. Çağa edil näýeli ösümlik günden şökle almak bolsa çağa da eneden atadan mehr almaly. Şoň bilen urulýar. 7 ýaşaçyn çağın aurasy ejeliniň aurasy bilen bitişik. Bu näme diýmek?
ene mehrene edil howa suýaly mätäşdi. Şolar wagtda da kakan. Sebäbi esasy çağany berkitýän erkegiň energiýasy. Aýalyň energiýasynyň öz aýratyny bar, kakan energiýasynyň öz aýratyny bar. Çağany berkitýän kakan energiýasy. Ýöne ýaşaýan çağan aurasy öz ejeriniň aurasy bilen bilen. Şondan soň çağan nemesi aýrylýar. Aurasy indi düşündiňizmi näme üçin çağalar 7 ýaşdan başlap mektepde okumaga başlaýar. Hasap bar. Şol hasaba dogry düşünmeli. O hasaby dogry düşündirmeli. Ertekiler bilen, bolguzy zatlar bilen düşündirmeli. Hakykaty boluşýany aýtma. Şoň sebäbi näme? Şu näme üçin şeýledilýär? Düşünür. Almy taýda. Tewatyň kanunyny, gulaky adalata hasaba göre näme şo? Şonu şeýle düşünür. O orta adamyň ertekiler bilen düşündirjek bolma. Absurd. Hawa da bu şeytan famşol tanışlardan ady belli, nemelerden belli de. Şeytan adyny ütköt bolmasa taşlarsy diýär. Garajoglan. Gada dogry aýdýan Garajoglan. Garajoglan şonu bar, öz uğruna goýma. Häzir mehriban oňlaşy. Men kän uzagy çekmez diýdim onu. Nemen batarya gutardy. Notebook. Aýplaşma. Ýoş jemlerdendir. De Şeytanow Berdi Muhammedowlaryň diýip bir zat diýär. O näme diýmek men onu düşündim. Baba da diýjek bolýar. Ýoş jemläniň mehriban olunur. O bu gaty agyr bolmaly. Ussala gepleşip bolmaly. Allah kuwat bersin. Ýüregiň töründen duýýan Orta Asya şeýle de beýle gardaşymyz ikiňiniň hem aýdygy Tahir, ikiňiniň hem bütün duýgularyny paýlaşýar. Eňiniňle berip ýanyňyzda sen derdin, men derdim. Paýlaş, aýdyşym ýaly ýaz, dertler içiňe dök. Men dinlemäge, paýlaşmaga taýýar. Elimden geldiginden derdini eňletmek üçin Orta Asya çağlar üçin geljek nesillerimiz üçin soňra adalatly watan üçin hemmämiz birleşip töweşmeli. Töweşip birleşip töweşip. Inha şunky. Sen aýdan hakykatlar şol haramzadalara aýrylan urguş, şu hakykaty aýtmak ýaly şolara täzir eden başga hiç zat. Şolar bara günni 50 gedek iple hakykaty aýtmak ýaly şolara täzir eden okşa. Sebäbi olar haramzada ol iplenip olar maçal gaýaly bolan eýýem bolan hiç bir adamy meňzeýän adam görünüşünde adam şekilli organi zady hiç tadı galmadylar. Olaň belki ruhum ýok diýen. Olaň içinde adam ruhu däl başga bir zadyň mahluk ruhudyr. Sebäbi adam bolan adam bolar ýaly bolmaýar. Şoň üçin
Hakykaty aýtsaň gorkýan aşaly. Öler ýaly gorkýan. Girmäge deşik görmýär. Adamlar näme üçin niräçende bu bolýan ýurdumyzdaky besberdeller dowam etsin ýa. Dogry aýtýan, dowam etmez. Gata algar, gata. Sağol jigin taňry ýapkan işiň rowançalygyny hemmämiňki bilen bolsun. Biz hemmämiz üçin halkymyz, geljegimiz, geljek nesillerimiz üçin, watanymyz üçin şeytan agam videolary imoda paýlaşsak gruppa açyp nähil bolar. Bilemok, men imo diýenlerdi bilemok. Dogryny aýtsam, imo açyk diktatorlyga dogry açar berýär. Diktatorlyk imony islen görünüşinde ulanyp bilýär, peýdalanyp bilýär. Şoň üçin men imo diýenlerdi ulanmak, ulanjyrak ulanýanlar ulansyn. Özüňiz paýlaşsaňyz paýlaşyberin, mene şoň golaýna barjakka. Laçyn Çarykowa giýçäşi döwletine salam türkmenim. Giýçäşi mehriban uyan, gurbanlyklaryň kabul bolsun. Dilegileň, awadatlaryň hemmesi kabul bolsun Allahyň dergähinde. Bütün geçenden ruhuna hemmesine siňsin. Köp sağ bol, ýene-ki bayramlary toýsaçakly ýurdumyzda gutlaryň bileje etip bolsa. Sağ bol, ömrüň ýok bolsun. Giýjäň şu wagtyna ýa-da ömrüň ýok bolsun. İnşallah daň arasynda adamlar imo telewizordan başga zat görenokda diýär. Bilemok, men gyzyklanamok. Imo diktatorlyga hyzmat eden soň men imo ulanjak gäletdim, ulanamok. Başda bir ulanjak gäletdim, bolar ýaly. Oýdum. Binamyza günne toy günne bayram diýär. Sür agzakda bolanok, taryhyň hayvanlar alemine teretden, jengele teretden. Jengeliň başady kim? Edil şolar ýaly adamlaryň içinde şolar ýaly binamslar bir-birini gollaýar, elbetde. Şoň üçin şolar ýaly bu bütün dünýä ýöne häzir dünýäde tebigatyň kanunlary Allah Taalaň özü gönümel girdi meselelerin içine. Inni borly bu edenetlikler, absurdluklar diýdi. Inni saýgalapdy. Güýçli döwletler gomporup gorkulýan zat edilýän döwletler aslında hiçili bir olar ýaly, gorkular ýaly, gudratly güýçli ýa-da olar ýaly alyp ýolup barýan, agdarp tündürp barýan döwlet dälligi ortaga çykdy. Gorkulýan adamlaryň köpüsiniň aslında özüniň gorkokdugy belli boldy. Hakykatlar çykaryp görkezdi. Sen näçe güýjüň bolsa da, puluň bolsa, näme bolsa bola bersin. Soňky karary yaratan berýär. Şonam bulan gözüne sokup şu wagt şu uruşlaryň, konfliktlerin, gytçylyklaryň, kynçylyklaryň üstü bilen şu wagt hemme näçe gözüniň içinde sokup dürtüp görkezdi. Düşünene düşünler, düşünmeýäne özü biler. Şolar ýaly. Kim hakykatyň tarapyndan bolsa, şol sagy alar,
galanlara fiilin uğruna akar gider. Yuvar gider su olur. Kirin suun kiri uşu. Hak var, hazap var, Allah var. Hiç gürrümsüz. Şoň üçin şunu hiç wagt ýatdan çykarmalar mehribanlyk onlar. Adamzat taryhynyň hiç bir döwründe sada halk ýöne köpçülük hiç wagt taryhyň akymyny ütkötmedik. Hiç wagt. Revolýusiýalar atlar bolandan şolaryň taryhyna bolşuna zadyna teredip başlan bolan men başga näme düşündirjegimi bilemok. Nähili sürüýün öňüň çekkenler var. Şolar ýalaky jemgyýetlerde adamlaň öňüň çekken şolara öň başlyk etýän molara öňde barçylar diýilýär. Elita bolanlar olar baýlar, ol baýlygyň nädip gazandy etdi, ol otaý berdi. Öňde barçylar hakyky intelligensiýanyň wekili. Oğurluk bilen ya pul alan status adamlar der. Hakyky intelligensiýanyň wekilleri. Näme şolar? Halky an düşünje taýdan taýýarly, ilki öldür taýýarlar birleşip öňde barjylar öz arasynda birleşip gow taýýarlanmaly. Ine şu wagt Türkmen Hereket Birleşen Türkmen Halk Frontu höküminde bütün yurdun içindeki, daşındaki aslında Türkmen Hereket türmelerde dönen, Türkmenistan'ın türmelerine dönen bir hareket. Azatlık, erkinlik hareketi. Sonra Türkmenistan'da resmileştirip, ondan sonra Germanya'da 2014. yılda resmileşti. Germanya'da kurulan. Sonra bizim hak belirleşimiz, bizim hak belirleşimiz bilen katnaşan beýleki intelligensiýanyň wekilleri, öz başyna hereket edýän aktivistler, zatlar hemme aýtdylar. Bolunny biz hakykaty gorlayanlar, isleýänler ba. Hemme zat açaçar boldy, kimin kimligi belli boldy. Hemme zat gün ýüzüne çykdy. Inni biz resmileşmelidir. Resmileşmelilerden sonra ne resmileşmeli? Inni öz başına guramaşsak, parti açsak, täbirler çykýan daşary ýurda derrew öz başyna gurama parti açsak. Näme gerek? Öňden bäri açylyp işläp beren. Egerden hakykatdan ham halkyň mäkbidini gözleýän bolsa, sen niýetiň halka peýda bolmak bolsa, özüň reklam etmek, daat etmek däl ýa-da senem bir pursatdan peýdalanyp bir ýene bir diktatyryň başga bir görnüşi bolup edeniň edip ýurdun halkyň işini görjek bolýan bolmasaň onda iň dogry görnüşi näme? Halkyň içinden gelýän hereketler bar. Şoň üçin biz hemmesini synladyk. Ol men agam gurdy, gurmady, men o tarapyna teredip. Ýöne oň içinde menimmi? 2014. ýyldan bäri gurulanlar şoň esasy gurujularynyň biri men. Agam amma menimmi? Ýene burda bar adamlar. Guruji sany, şo guruji sanynyň içinde menim başladyň içinde. Näme üçin girdim sebäbi? Bu Türkmenistanyň türmelerinden çykan hereket. Hakyky halkyň hereketi. Bu taýda halkyň ihlasy bar. Halal çekilen zähmet bar. Halal zähmet ýaly bir zat gowzar. Barmy? O biri eden edip Türkmenistanda daşary ýurda çykyp o daşary ýurtda gurama çanyp ýa ýene şolar ýaly bir zat edip olar ýaly reyting ýa-da bolusy manipulýasiýalar zatlar ýa keteki batawajylara öz dönüklük siyasi güntülük hyzmatyny öýdürleýän bir nemede hakyky halkyň içinden dören hakyky görüş türmelerden dören
şo türmelerdäki adamlar ýazyp iýerýän zapiskalar gelýärdi maňa men Türkiýede işleýärken. Türkiýanyň döwlet telegrafy gurulmasynda. Şolaryň hemmeňem arhiwi var şolary. Agamyň ýazan romanlaryna da hemmesi baş bolan. Ýeken şo bütün şo türmeleň içinden gelýän bütün maglumatlaryň hemmesi degişli ýerlere de ýetirildi. Näçe ýyllap şolary işleşdik. Şuraya zatlar edildi. Ýöne muny kameranyň öňüne çykyp eýtdim diýip parlamaga näme gerek bar? Gerek ýok. Sen baglygyň suwa balyk bilsebiler bilmese de halyk bilýär. Bolu da näme? Näme gerek? Gom hormak ýa-da onu etdim diýip. Reklam üçin edýän bu zatlar ýok. Halk üçin edýän bu topdy. Bilenler bilýänler. Men Türkiýedeki menim gaty köp adamyň ıkwanyň üýtgemegiňe, düzelmegiňe, çykgynsyz ýagdaýyna köp zatlar etdi. Köp ýadymdan çykyp gitdi şolaryň hemmesi. Käwat adamlar gawadymdan çykýar ýa-da ýa-da internetde. Döwlet dawa ýadyma düşýärmi, plan wagt işde oturdum plan ýerde birden gawatlaşdyk bolýan. Sen derrew telefon açyp, meselen çözüp berdiň ýa irdat etdiň şolaryla hiç ilmeň ýadymda däl. Ýadymda däl sebäbi men ýürekden etdim, ýaşyl etdim, gitdim. Derine näme boldy? Maňa bonus geldi. Men şu ýygynan sowaplan maňa nirde kömek edýär? Çağalamyň bagtynyň açylmagyna, men işlemiň açylmagyna, halk üçin edýän işlemiň has çap tepkine gitmegine, has köp güýç toplamamyza, adamlar bilen has köp energiýa toplamamyza şu zatlara kömek edýär. Sowaplar. Şoň üçin edýär. Mehribanlygyňlar görýän näder? Berline geldi. Berlinde. Niretine Germaniýaň barjakdym. Berline däller. Berline däller, aýda dagam dä Berline men. Berline. Gel Berline. Urleşeli. Ana şon biri eme aýdan bolla operasiýa gurulajak. Gurulýar, o Berline gelýär. Berline toptuk geldi. Berlin'de kim var? Türkmen hareketler. Kim var? Devlet bayrağının ağası var. Bizim komandamız var, bizim ştab kuvartiramız var. Pilin kelle diýýär, ýüregiňe baglyk gel. Şolar ýalyk mehribanlygyň. Onda şuňky efiri göňýälimizi şu taýda jemleýär. Adresimi ýazmaýan. Adresimi ýazmaýan. E-mailden habarlaşýan. Aw. Men halka açyk hiç oraya alakalı neme berem. Her hil adam serede oturuyor. Men näme üçin men halkyň hyzmatyndan kalan. Men näme üçin neme adresimi da atmaýan. Onu da hemme kişi açık olmuştu. Ramazan Cuma tuğulma. Köp wagtdan beri görnüm yoktum. Hoş geldin. İyice hoşa tuğulma. Türk'te näçe wagtdan? Türk'te 1.40 2 ýyl mutlu Türk'te. Beýle ýurtda kyrgyň joňlara azap edýänler.
Sebäbi gönýälim bilen Türküň sagaty bilen edýär. Men barayna şol Berlinde döwlet daga diýär, gel. Gel. Gel Berline. Gel. Gowy edip, naharlap, çaýlap, ştab kwartirada oturup, hedel edip. Ramazan, cuma. Men duşursan şol şeytan çağırsy bilen. Men Berlinne diýär, gelsen görüşerdiň oň bilen. Orta Aziýa. Ýene-de gurruna goşulmaly boldum. Büzmöýüniň türmesi yapylmanka men ýollaşym o taýda naçalnik otryad bolup işledi. O da aýry bir tema. Soň aýdaryn ýeri gelende diýär. Ana ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Ýaz e-mailden. Özara gurrunlar, özara çekeleşikler gerek gel. Berde halkyň aladatı pur topar çekilýän kynçylyklar, maşgala pazygalary, maşgala dramalary türkmen halkynyň nisliniň geljeğiniň paltalany söýlenme alaşyk gurrun edilen otyrka. Bular ýalaky ýok, sen gelle, men gel, men uzagy ýa-da sen uzagy ýa-da gurrunlara gerek ýok. O bir de gelşen o. Şoň üçin gaýrat edin. O özüňizi jylawla. O häzirlikçe onda şuňky efiri şu ýerde jemleýän mehribanlar. Ýene-ki bayramlary gyýyska wagtda öz ýurdumyzda gutlamak nesip etsin, nesip bolsa. Guramaçylykly üç diktatorlyk döwründe de toğunu tok diýilmän edenini edip beren prokurorlyk guramaçylykly jenaýatçy topar bilen maglaşykly materialymyzy o taýýarlamandan soň siziň dikkatiňize ýetirer. Häzirlikçe onda Allah ýardymy bolsun, hoş sag bolun. Kanalymyzy gollap duranlara ömrüňiz uzak bolsun, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Gönýälimlerimizi alyp barýan tesbirçilerimiz eliňiz ýüzüňiz dert görmesin, köp sag bolun, toýuňyz da gaýtsyn. Saglypda görüşelim. Ýene-ki efirlere şenli öýüňiz agat bolsun. Aýarsylyk çekkenler Allah kuwat bersin. Siziň gynanjyňyz, men gynanjym. Men sen ýanynda. O Orta Asyýa aýdawdy we şoň meňdeş beýlik doganlarymyz şu gepleşige soň tomaşa çekler. Ýani e-mail adresimi berdim. Ýazyň şondan habarlaşalyň, dertleşelim. Hiç ýere çekinmän gyssanma. Biriň bilen aragatlaşyp geçýänler hiç ýeriňiň ýeriniňizde uýruk dakylmaz, daklany şu wada içinde bolmady, olar ýa-da mundan soň bolmaz. Şoň üçin gaty arkaýynmagyň. Ýene-ki efir duşuplarymyz içinde köp sag bolun, giýjäniz rahat bolsun. Türkiýeden soň iň köp seredýän Amerikadaky biziň tomaşaçylarymyz olarda da häzir günniz bolup barýar, ýalňyşmaýan bolsam, şoň üçin olarda günüňiz aýdyn, ertiriňiz haýry bolsun. O iş günü ertir, şoň üçin sagman işlen. İşiňiz ilerik bolsun, janyňyz da başyňyz dik bolsun. Orta Aziýa aýdawdy we şolar ýalaky haramzadalar tarapyndan, çağalaryndan, maşgalalaryndan jyda düşürilen edil illeşler, doganlam, gardaşlam.
Sizin için ben kanalla bir saat olacak. Kardeşim sağdın adı. Katı bu saatın bana gelişinin şeyle vurgu itkazı tarihçesi var. Katı ervet kızdırıp yaraman yatırkan ben yaramanımı ulu ağama da haber vermendim. Ağam öğrenmeke şol kardeşim diyen sağda çalıp iyi verdi. Mene şol saat dinleyen vaktim kızgınım ayrıldı. O derdim yengledi. Ömrü uzak olsun. Eli yüzü dert görmesin. Ağamın umuman şeyle cadılı, dutarı bize miras koyan atva olandı. Şolar yalakı cadılı adamı gayu gussadın kesillen gızamıktanam şolar yalakı hesaplayan bizim Türkmen sağdımız dutarın sağdı. Şolar yalakı şıpalı sağdı. Şoň üçin men ertelin etip kanala koyup şol kardeşim sağdı. Men bütün daşary ýurtlarda öz maşgalatyndan, çağalaryndan ençe ýyldan bäri aýra bagyryny gara ýere berip hasrat çekip gören, gynanyp gören dowannama sowgat etýär. Sizin hemmäňiz men kardeşim. Sizin gussaňyz men gussam. Sizin derdiňiz men derdim. Sizin çağalaňyzyň geljegi men borçum, wezipem. Men şeýle hasap etýän we şoň üçin güýjümni işleýän. Sizin çağalaňyza adalatly, hiç kimin kemsizip bilmejek adalatly, eşretli, deňkukly döwlet sistemasyny gurup berip şolary arkaýçylykda ýaşatmak bizim boynumuzun borçy. Birleşen Türkmen Hereket Halk Frontu hökümetinden. Şoň üçin hemmesi men borcum hasap edýän. Şoň üçin hemmäňiz men kardeşim. Şoň üçin şol kardeşim sadyny bolmasa häzir şu efirden goýaýyn. Şol kardeşim sady sizin ýüregiňizdäki gussany ýeňleder diýip edil gyzamy aýyrşýaly, edil şol minnäki gyzygyny, ýokary temperaturany aýyrşýaly belli bir derejede sizin hem gussanyňyzy, gaýryňyzy bir ýeňletse men minnetdar bolan ýöne şonu ýeňleder diýip men şol sadyň şeýle täsir etjegine inanýan. Şonu dinleň, hemmäňiz men kardeşim. Men sizin hyzmatyňyzda ýazyň, paýlaşalyň gussaňyzy, paýlaşan ýüregiňi ýeňletmek üçin, gussaňy ýeňletmek üçin ýokbany suratda paýlaşmaly. Olam kim bilen paýlaşmaly? Düşünýän adam bilen paýlaşmaly. Men düşünýän, siz men kardeşim. Şu kardeşim sağlam size sohbet edýär. Dinleň, öwran dinleň. Hökman edil gyzamygy aýyrşýaly. Sizin gussaňyzy ýeňletýär şoňa. Häzirlikçe boşta bolmagyny. Edip bolsa bu haramzadalardan armadalar. Kanun esasında. Salaman olun, sağlıklı görüşelim. Karajoglan hemmäňizi Allahan öz penasynda saklasyn. İlleşler giýjeňiz rahat bolsun diýe köp sag bol, döwlet diýe köp sag bolsun. Dünýälimi alyp baran kommentariýaçylar elleri dert görmesin. Orta Aziýa Karajoglan saňa da köp sag bol. Zapatiersko gollaryň üçin diýe köp sag bol. Bu uýamyz döwletlik sag boljagym diýe Maýa diýe sag bol. Ömrüňiz uzak bolsun, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Bile ýalkasyn. Sizem sag bolun, bar bolun, baý bolun Allahan.
buýsanaly siz näçe şat bolsaňyz, gaýgysanyz bolmasa, şoň üçin gijiňiz hyzmatda alady-da biz. Minnetdar insanlyk ölmedi ölmez diýe garajogan hökman türkmeniň nesli garylmady, tükenmedi. Şoň üçin bolaram näçe ýan etjek bolsa edibersin. O türkmeni diýde çökermediler. Edip bolsa biz bulan barny kökü, düýbi, tekary bilen nesip bolsa ýok ederiz. Gömeriz. Gaýdyp Türkmenistanyň mukaddes topragyna şulara ýalaky haramzadalar bar, haramzadalar. Ýekeje öýjügem bolmady ýaly ederiz. Nesip bolsa. Şoňa söz berýär. Sağlıkda görüşelim. Orta Asya'da sağlıkda görüşelim diye. Sağlıkda görüşelim. Yeneki efirlere şenli. Men häzir şol gardaşym taýyny goýjak. Şonu dinleň. Lezzet alın. Derdiňizi, aýrylyk derdini ýeňleter, ýüregiňizdäki çiğişi giderer, aýrar. Gazama aýyrşýaly türkmeniň saat şolar ýaly jadyly, täsirli diýip men umyt edýän. Onda da ol canly çalynan saat, ondan mundan kopýalanyp, ol saatyň hakyky bir täsiri bu topar söz geçmedik. Hiç gibi söz geçmedik. Yalnızca tamdardan çıkan çörek ýaly gazança howrum dinleyen wagty ýüregiňe siňip duran saat. Şoň üçin dinleyen lezzet alan şo saady. Häzir men efir ýapyp goýar, edip bolsa. Onu inniki efir duruşlarında çelip köp sağ olun. Kurbanlıkta itaat etmeli dileğimiz haramzadalary düýbi tekary bilen Allaha Türkmen toprağından, Türkmen döwletinden ýok etsin. Gaýdyp Türkmeniň hiç bir çağatı, nesli zulüm görmesin. Bizim bütün aýdan canlanmada, beren gurbanlarymyzda ýeketek isleýändir. Şul isleýgi isleýän bolsa, galan zatlar bolar özünde. Janyň saglygyny islemek, halkymyň baýlygyny, birligini, agdy birligini, öz ýurdunyň agdy birje ýaşamagyny, çağatyndan, başgalaryndan aýrylman, adalatlyca, araslyca halal. Hiç kime hakyny ýedirme, hiç kimi ýekirme, deň hukukly, medeni derejede ýaşamagyny dileg edýän biri bardy. Yeneki efirimize çenli, mehmanly bolun, hoş sag bolun, baryňyzdan aýlanay. Hemmäňiz men gardaşym. Gardaşym sady siziň üçin köp sag bolun. Soňky sözleriň üçin agyňyza sağlyk, döwlet çygymjany. Sag bol, ömrüňize bereket. Toýňyza sağçy bolun, ýürekdeşligiňiz üçin.